Lewap vilayetinin merkezi Türkmenabad şäheriniň raýonlarynyň birinde adamlar nägilelikli protesta çykdylar. Bu barada garaşsyz Türkmen News nesri habar berýär. Nesriň maglumatyna görä 13-nji maýda Türkmenabadyň ila darasynda Железнодорожный adlandyrılan tebitiniň ýaşaýjylary häkimetleriň tebii harasatyň netijelerini henifem aradan aýyrmandygyny we bu uğurda ilata ýardym etmeýändigine nägilelik bildirip köçelere çykypdyr. Nesir bu maglumaty özüniň birinden aýry iki çeşmesine tasdiklatmagy başarandygyny aýdýar. Nesir protesta çykan adamlaryň sany barada anyk maglumatyň ýokdugyny, emma bir çeşmesiniň köçä çykan märekanyň içinden kynlyk bilen geçendigini belleýär. Nesiriň ýene bir çeşmesi protesta çykan adamlaryň şäheriň Garaşsyzlyk köçesiniň bir bölügini petiklendigini hem nyktaýar. Bu ağırlıkta Türkmenistan barada maglumatlary çap edýän Mertebe YouTube kanalynda Türkmenabadyň Железнодорожный raýonundaky protestaga aýdylýan gysga video ýazgy ýerleşdirildi. Onda onarça adamyň köçä çykyp toplanyp durandygyny tinlasa bolýar. Bu videonun yktybarlylygyny häzirlikçe beýlik çeşmeler arkaly tasdiklatmak başartmady. Lewap vilayetina 20 aprelde gelen apy tupandan we 4-nji maýda ýagan güýçli ýagyndan bäri sebitde hususan da merkezi Türkmenabad şäherinde suw, tok ýaly beýleki 1-nji derejeli zerur hyzmatlar bilen birlikde internet we aratnaşyk üçinçiligi hem dolu ýola goýulmady. Aratnaşyk mümkinçilikleriniň çäkli bolmagyna galyandygy sebäpli Azatlyk 13-nji maýdaky Türkmenabaddaky protest baradaky maglumatlary häzirlikçe öz çeşmelerini tasdikladyp we bu arada goşmaçy maglumat alyp bilmedi. Türkmen News nesri protestiň netijeleri barada heniz maglumatyň ýokdugyny belleýär. Ýatladyp geçsek Türkmen häkimetleri Lewap we Mary tewitlerine gelen weýrançylykly tebii harasat barada häzirki güne çelini dymyslygy saklamak bilen birlikde tewitlerden munyň bilen baglylykdaky maglumatlaryň syzyp çykmagynyň hem öňüne almagy finansiýarlar. Hopsadyk güýçleri raýatleriň sultanda mektep okuwçylarynyň mobil telefonlaryny barlap, internetde videodur suratlary ýerleşdiren adamlaryň türmäge basyljakdygy bilen haýwadatýarlar. Azatlyň Lewapdaky we Mardaky habarçylary merkezi we ýerli häkimetleriň azyndan 35 adamyň ölümine sebäp bolan bu harasatyň netijelerini aradan aýyrmaga ýardym etmeýändigini, adamlaryň harasatyny ejir çeken jaýlaryny öz hasaplaryna galdyrmaly bolýandyklaryny gurrun berýärler. Türkmenistanyň Gorunmak Ministerliginiň düzüminde Sultanda tebii häsiýetli adatdan daşary ýagdaýlaryň täsirlerinden goramaga niýetlenen baş raýat gorunusy we halat edis işleri müdürligi bolsa-da, onuň ýurdun gündögur tewitlerinde mundan 3 hepde töweregi ozal gopan harasatyň netijeleri bilen görüşmekde nähildir bir iş alyp barýandygy barada maglumat ýok. Bu barada Türkmenistanyň Gorunmak Ministerliginden hem maglumat alyp bolmady. Ýürüt enjamlaşdyrylan gullyklaryň deregine Türkmen häkimetleri Lewap vilayetynyň beýleki etrapdyr şäherleriniň raýatlaryny mejburi ýagdaýda harasatdan soňky arasaçylyk işlerine çekýärler. Daranat etrafynda ýaşaýan adamlary tebii harasatdan soňky hapalary toplamak üçin Farab, Seydi, Sayat we Türkmenabad şäherlerine mejburi uğraýarlar. Sarwadar geňişlikleriniň işgärleri, paxtaçy kärendeçiler, mekteplerdäki işçiler hem hiç ýyly tölegsiz bu işlere mejburi çekilýär diýip Azatlyň ýerli çeşmeleriniň biri gurrun berdi. Ol mejburi eltilen adamlaryň iýmit bilen üpçün edilmeýändigini, öz ýanlary bilen getiren pullarynyň hem gutorandygyny sözüne goşdy. Şol bir wagtyň özünde Türkmen häkimetleri harasady we ejir çekenleri döwletiň himayetini resmi derejede tasdiklamakdan geçen ziyan çekenler üçin ila tarasynda öz wagtda guramalaşdyrylan ýardymlaryň öňüni baglap, raýat raýdaşlygyny basyp ýatyrýar. Bir tarapdan Türkmen häkimetleri harasatyň weýrançylykly netijelerini aradan aýyrmak üçin telekeçilerden, döwlet idara kärhanlaryndan maliýe teristelerini soraýan bolsa, beýlik tarapdan daşary ýurtlardaky Türkmenistanlylaryň meýletin ýygnan ýardym pullarynyň ejir çeken ilata gowşurulmagyna ruhsat bermeýär. Galy bersede Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun öz ilatynyň harasatyň netijelerinden azyk ýetmezçiliginden kösenýän pursady daşary ýurtlara tonnalap humanitar kömeklerini ýollaýar. Türkmen häkimetleriniň harasatlar barada dymmagyna, ejir çeken ilata gerekli ýardymyň etmeýändigine nägilelik bildirip, daşary ýurtlardaky Türkmenistanlylar hem ençime protest çäresini geçirdiler. 11-nji maýda Kiprda ýaşaýan türkmen raýatlary Türkmenistanyň vilayetleriň atlary seýledi. Gurbanuly Berdimuhammedow türkmen halka kömek et ýazgyly plakatlary saklap,
pandan ejir çekin ilata himayetin berilmegini talep etdiler. Şeýle-de şu aýyň başynda türkmen raýatlary Türkmenistanyň Washingtondaky ilçihanasynyň öňüne plakatly çykyp, adym pidaly tebii harakatda ýok olanlara gynanç bildirdiler. Resmi Aşgabat weýrançylykly tebii hadisa we adym itleri barada dünýän wagtynda New Yorkda ýerleşýän Human Rights Watch guramasy 4-nji maýda türkmen häkimetlerini tanqidlaýan beýanat çap etdi. Covid-19'un ýurtda ýokdugyny aýdýan Türkmenistanyň habar çeşmeleri hökümetiň koronawirusa garşy dünýädäki görüşe degişli inisiatiwalary barada habar bermegini dowam etdirýärler. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri bolsa ýurdun içinde Covid-19 bilen bagly karantin zonalaryň ýaýbanlanýanlygyny habar berýärler. Azatlyň Liwap vilayatynyň saglygy saklaýyş edaralaryndaky çeşmeleri Türkmenabatdaky karantinde hastalaryň köpelmegine garaşylýanlygyny habar berýärler. 25-nji maýda karantina 1,5 müň adamyň gelmegine garaşylýar. Häzir gysgaly taýýarlyk görýärler. Munyň üçin köp sanly harby çadyrlary dikýärler diýip ygtybarly yerli çeşmelerimiziň biri 14-nji maýda habar berdi. Onuň sözlerine görä häkimetler 1-nji iýundan başlap Liwap vilayatyny karantina ýapmagy planlaşdyrýarlar. Bu arada Saglygy saklaýyş ministrliginde we Liwapdaky saglygy saklaýyş edaralarynda resmi derejede maglumat alyp bolmady. Türkmenabatyň ýokunç keseller hasahanasynyň giňişliginde ýerleşýän karantin fevral aýynda koronawirusyň dünýäde güýçli depkinde ýaýrap başlan wagtynda görüldükdi. Bu ýerde saklanan adamlaryň sany we koronavirusy tasdiklanan adamlaryň sany ýeterli däl. Türkmenistanyň kronikasy neşri bu ýerde saklananlaryň azyndan 7-sinde Covid-19 keseliniň tasdiklananlygyny habar berdi. Azatlyň habarçylary bu ýerde 500 bolay adamyň saklananlygyny, olaryň köpüsiniň daşarda dikilen çadyrlarda ýerleşdirilenligini anyklapdy. 27 aprelde Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Türkmenabatdaky karantiniň birden boşap galanlygyny we bu ýerde diňe 5 adamyň saklanýanlygyny habar berdi. Azatlyň Türkmenabatdaky çeşmesi häzir ýokunç keseller hasahanasynyň Covid-19 karantin zonasynda 47 adamyň saklanýanlygyny aýdýar. Karantinde 47 adam saklanýar. Uçar sürüjüler, maşinistler Istanbuldan gelen ýüki getirdiler. Uçar sürüjüleri 2 ýük uçarda geldiler. 8-nji maýda Türkmenabada Istanbulun üstü bilen Birleşen Ştatlardan Boeing 737 geldiň gelen 4 adam karantina ýerleşdirildi diýip vilayatdaky çeşmelerimiziň biri 14-nji maýda habar berdi. Onuň sözlerine görä karantinde koronawirusyň bolmagy tasdiklanan adamlar ýok, emma olaryň ýanyna hiç kim goý berilmeýär. Şeýle-de Azatlyk radiosynyň Liwapdaky habarçylary 25-nji maýdan başlap halkara reýsleriň hususan da Moskwadan, Istanbuldan we Delhi'den uçarlaryň gelip başlamagyna garaşylýanlygyny aýdýarlar. Martyň başynda Aşgabada gatnaýan halkara uçarlary Türkmenabada geçirilipdi. Soňra Covid-19 pandemiýasy bilen baglylykda doly ýatyrylypdy. Aşgabatyň etegindäki şäherdir owalarda itleriň köpçülikliğin awlanmagynyň ýa yerli ýaşaýjylara sırtlanlaryň we möjekleriň hüjüm etmegi bilen bagly wakalar ýüze çykdy. Bu barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary we haýwanlary gorap çykyş edýän aktivistler habar berýärler. Fevral aýynda Göktepe şäherinde itler köpçülikliğin ýok edilenden soň bir sırtlan bu ýerdäki öýleriň birine girip polda uklap ýatan bir aýala hüjüm edip onu dişledi. Sancımı edildi ýöne muňa garamadan şol aýal aprel aýynda aradan çykdy diýip gidlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 13-nji maýda gurrun berdi. Azatlyk radiosunda bu wakanyň nirede bolandygy we gurrun edilýän aýalyň ady hemde familiýasy barada maglumat bolsa-da onu köpçülüge mälim etmekden saklanýar. Azatlyň habarçysy we haýwanlary gorap çykyş edýän aktivistler ýabany haýwanlaryň şol sanda sırtlanlaryň we möjekleriň adamlara öýünde hüjüm etmegi bilen bagly başga da mysallaryň bardygyny aýdýarlar. Olar şeýle wakalaryň köçelerdäki itleriň we pişiklerin köpçülikliğin öldürülmeginiň fonunda ýüze çykyp başlandygyny belleýärler. Öň paýtagtyň etegindäki owadyr etraplaryň köçelerinde ýa-da adamlaryň hojalyk jaýlarynyň howlularynda itler kendi. Olar owanyň çetindäki sırtlandyr möjekleriň jaýlaryň goloýuna gelmeginiň öňüni alýardylar. Häzir bu sewitleriň köçeleri boşap galdy, it tas ýok diýen ýaly diýip
hayvanları gorap çykyş edýän Aşgabatly aktivistleriň biri gizlinlik şertinde 13. maýda beren maglumatynda aýtdy. Adatlyk radiosuna bu barada diýişli türkmen häkimetlerinden şolsanda Aşgabat şäher häkimliginden kommentari almak başartmady. Bu habarlaryň fonunda Adatlyň habarçylary Aşgabat şäherinde we onuň eteginde itleriň hemde pişikleriň tutulup ýok edilmegi bilen bagly çäreleriň dowam edýändigini aýdýarlar. Aşgabatda hayvanlary rehimsizlik bilen tutmak işleri mämişe reňkdäki ulaglar bilen gelýän döwlet işgärleri tarapyndan amala aşyrylýar. Şäherde şeýle ulaglaryň jemi 7 sany saýlanýar. Awadan da bolsa kapasaly sary zirdiwil ulaglary hereket edýär. Bu ulaglardaky işgärler itleri we pişikleri zäherläp ýa-da ýenjip öldürmegini dowam etdirýärler diýip habarçy aýtdy. Onuň sözüne görä soňky döwürde şäher häkimliginiň işgärleri şeýle-de jemaat hojalygyna deýişli idaralaryň işgärleri etraplara, owalara we etrapçalara aýlanyp köçelerdäki haywanlary surata düşürýärler. Soňra bu suratlar çap edilip yerli döwlet idaralaryna iýerilýär. Şeýle-de olar köçelerdäki öýsiz haywanlary howlullaryna ýa-da öýlerine alýan adamlary hem kesitleýärler. Yerli idaralaryň işgärleri bu hojalyklara aýlanyp goňşularynyň şikaýaty boýunça bu ýere gelendiklerini aýdýarlar we haywanlary bermegi talap edýärler. Onu bermekden boyun açyran adamlaryň haywanlaryny zorluk bilen alýarlar. Tohum däl itleri desine öldürýärler. Tohumy gowalan itleri we pişikleri bolsa haywanlary gorap çykyş edýän aktivistlere satýarlar diýip Aşgabatly aktivist aýtdy.